Şu öýde gapy ýapygly, perdeler çekigli, garaňky öýüň içinde däni bir günähe mubtala bolýaň. Bir harama mubtala bolýaň. Ohm şol günähe mubtala bolup oturan bogan bir gapyň takyr-tukur eşidýäň. Haý bir adam bir gella gelama gelamasa boljak diýip däni. Haý bir gören bolamasa bilamasa boljak diýip bir gorkýaň. Şu takyr tukurda gorkuşyň günäsi kän edip duran haramyňdanma. Ee, o näme diýip? Çünki takyr tukurda bir gorkduň kimden? Bendeden gorkduň. Haram edip otyň Allahdan gorkaňak. Haram edip otyň Allah hazır nazyr. Haramy murtekap Allah görüp otyr seni ondan bir iňläň ujy ýaly gorkaňak. Emma özüň ýaly bir beni beşerden bir takyr tukurdan gorkýaň. Allany ynsança-da görmedigiň derekli şo gorkanyň günäsi edip duran haramyňdan-da ýokarda-da.